5-nji maýda paýtagat Aşgabatda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine agza ýerli işegur toporlary we Telekeçiler Birleşmeginiň nowatdan daşary ýygnagyna çagyryldy. Ýolbaşçylar ýygnaga gatnaşyjy telekeçilere we işegurlary ýüzlenip olardan lewapda harasatdan ejir çekenlere kömek bermegi haýyş etdiler. Adamlar muny uly höwes bilen goldadylar. Olar azyk, haryt, material we pul kömegini bermäge taýýardylar. Kimisi gönüden göni ýardym ýebermek üçin kömege mätäşler öý salgylaryny sorady. Lewapda ejir çeken raýatlara kömek bermek üçin ýörüýte bank hasabyny açmak teklip edildi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Ýöne ýolbaşçylar ýygynaga gatnaşyjylardan harasatdan ejir çeken raýatlara beriljek kömegiň birleşmeginiň ýa-da oňa agda telekeçileriň adyndan dälde diňe döwletiň adyndan gowşurmaga ruhsat beriljakdygyny aýdýar. Seredi bu tursalar kömegi senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň adyndan dälde diňe döwletiň adyndan geçirip bolýan ekeni, şonuň üçin hem hasap açmak bolanok diýip habar çaýtdy. Ýygynaga gatnaşyjylara olaryň lewaba ýebermek isleýän ýardymlaryny diňe döwlet edaralarynyň üstü bilen eýelerini gowşurmak teklip edildi. Serişdeleri döwlet edaralarynyň hasabyna geçirmeli. Olar bolsa öz gedeginde kömekleri mätäşlere paýlap bermeli. Bu teklipe garşy çykanlar hem tapyldy. Ýöne gatnaşyjylaryň özleri basyşdan gorkup, dören garşylygy öz aralaryna ýatyrdylar diýip habar çaýtdy. Şeýlelikde harasatdan ejir çekenlere telekeçileriň ýardym gowşurmak meselesi dolu netijelenmedi. Lewap we Mary vilayetlerine 27 aprelde weýrançylykly harasat turdy. Bu regionlaryň ýaşaýjylary aptupanyň netijesini agyr ýitgiler esede var boldy. Ýöne TV'gi betbagçylykdan ejir çekenlere döwlet tarapyndan berilýän ýardymlar barada maglumat ýok. Harasatyň germi onuň netijeleri we dikeldiş işleri barada döwlet mediasyna maglumat boşlugy dowam edýän wagty Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadda harasatyň ýyzda galdyran weýrançylygyny araşdyrmak işlerini şäherdäki Mugallimçilik institutunyň we orta hünärmen talipleriniň çekilýändigini habar berýär. Nazar Seydadynak Mugallimçilik institutunyň hemde şäherdäki orta hünärmen mektepleriniň talipleri şäherde weýrançylygyny galdyran hapalaryny mejburi araşdyraýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Bir tarapdan ýerli ilat adam pidalaryny getiren harasatyň netijeleri bilen ýurtdan gowşan maglumatlary görä häzirlikçe ýekmeyek galyp kösenýän wagty beýleki tarapdan Türkmenabadda ýemy tönümleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Türkmenabadda 1 kilogram alma 100 manat, hurma 100 manat, 1 kilogram et 55 manat, 1 kilogram jylky et 75 manat. Arada apelsin 80-90 manada çykdy. Un 800 manat, guru meweler erik 1 kilogramy 100-250 manat aralygynda diýip habarçymyz Lewabyň merkezinden habar berdi. Türkmen Nokot News harasatdaky adam pidalary barada habar bermegini dowam etdirýär. 7-nji maýda neşir adam ýetgileri barada çap eden nowatdaky habaryny Türkmenabadyň 29-njy orta mektebiniň himiýa we biologiýa mugallimi Farab şäheriniň ýaşaýjysy 51 ýaşly Naila Yenikeyewanyň Farabda bolan harasatyň netijesini elektrik sütünüň ýere gaçmagy bilen paýygaly ýagdaýda aradan çykanlygyny habar berdi. Bu aralykda Türkmen häkimetleri Lewapda we Maryda turan tupan hemde onuň netijelerini görkezýän videolary köpçülüge ýetiren adamlary tutsak edýär. 7-nji maýda Türkmenistanyň kronikasynyň habar bermegine görä Türkmen häkimetleri Türkmenabadda harasat videolaryny köpçülüge ýetiren 66 adamy saklady we olardan 2 aýal adama garşy jinaýat işi gozuldy.